Başla. Näme hakda gürleş? Hmm. Salowmaleýkim Musa aga. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim watandaşlar. Salowmaleýkim watandaşlar. Dur. Ne? Hı hı. Başla aýda Hmm. Neme? Bu günki tema şol halkdan gelýän soraglardan berjek men size. Şu Amerika barada ine şu Amerika neme Amerikadan dost bolmaz. Aý Amerika gelse eýder, aý Amerika gelse beýder. Şon ýaly soraglar bar-da. Onsoň Amerika musulmanyň neme ganym duşmany diýip bir neme bar. Propaganda bar. Şoňa nähili seredýäňiz Musa aga? Bu soraglar Murat Kurbanowyň iş sapary bilen gelen bärde duşuşyklar geçirdi, miting geçirdi. Ýokary derejede duşuşyklar Kongresde, Senatda iş geçirip, duşuşyk geçirenler bilen baglanyşyklydyr. Beýle soraglaryň gelmegi bir düşünikli. Halkyň içinde bir ksenofobiýa diýen derejesi ýokary derejede ösen-de, meselem, ne ýurdy çärjewliler, tatlar, şatyrlar ele aljak bolýarlar, ýurdy böljek bolýarlar, Özbegistana geçirjek bolýarlar ýa-da başga mysal bize Turan gerek däl, türkler gelip ýurdy dolandyrar diýip, şon ýaly ýa-da oruslar ýaman, ýa ýewreýler ýaman, ýene kimler ýaman diýip, hemmesiniň düýbi, hamyrmaýasy şon ýaly adamlaryň bir Näme şol soraglardan. Amerika bize dostam däl, duşmanam däl, ýöne soýuzda bolup bileris. Özem bu iki tarapa bir bähbitli hyzmatdaşlyk gurup bolar diýip pikir edýän. Sebäbi biz dünýäde häzirki energetika mätäç bolan Ýewropa berme berip berip biljek gazymyz bar, nebitimiz bar, hödürläp bileris. Öz gezeginde Amerikadan iň gowy ösen döwletlerden ylymy, tehnologiýany alyp bileris diýip hasap edýän. Eger-de Amerika bilen hyzmatdaşlyk gurmaly däl bolsa, meselem, Katar, Saud Arabystan ýa-da Ýaponiýa, Singapur, Gündogar Koreýa olar gurmazdylar. Esasanam meselem ýene mysal getireýin-de Ýaponiýa diýen döwlet şonuň üstüne iki sany atom bomba Amerika ýagdyrdy, taşlady-da. Häli bir gün şol ýerde onkologiýa keselleri bilen şol sebäpli onkologiýa keseli çagalar dogulýar-da. Eger-de Amerika bilen dost bolmaly däl bolsa, şol ýaponlar dost bolmazdylar. Emma olar pragmatiki, rasional düşünjeli adamlar. Amerikada nähili bähbit gazanylýandygyny, nähili ýurda položitel tarapdan, pozitiw tarapdan rol oýnaýandygyny düşünip, özlerine hyzmatdaşlyk baglanyşdylar Amerika bilen. Ylmy tarapdan, ekonomik tarapdan, ýarag tarapdan, harby tarapdan we razwedka tarapdan. Şonuň üçin Amerika geljekde uly partnýor bolmaly biz bilen diýip hasap edýän. Al ine şu Amerika ýaman, türkler ýaman, türkler gelse, Amerika gelse diýen adamlar şonuň hemmesiniň hamyrmaýasy şu ksenofobiýadan. Ýagny onuň hem sebäpleri bar ksenofobiýanyň näme üçin beýle ksenofobiýa ýüze çykanynyň sebäpleri bar. Hemmesiniň şol düýbi bir. Şon ýaly adamlardan ertir birin aý tat çokaý ýa şatyr diýip söz çykmagyna garaşybermeli, geň galmaly däl on ýaly adamlardan. Ikinji soragyň Amerika musulmanlara duşmanmy? Eger-de duşman bolsa, Saud Arabystanyň araplary, Katar, Dubaý ýaly musulman has konserwatiw musulmanlarda has düýpgöter o-da musulmanlar birnäçe bölege bölünýär-de, şiiler diýdi, ondan näme salafiler diýdi, sofiler diýdi, sufiler diýdi. Şolar has konserwatiw, has nähili ultra radikal tarapdan tutýan adamlar arap näme Saud Arabystan, Katar taraplary. Şolar näme dost bolmazlar, soýuzdaş bolmazlar. Katarda hatda zadam bar, ol Dubaýda razweddanlar bilen çalyşýarlar. CRU bilen gös-göni işleşýärler. Meselem, meň ýaşaýan ýerimde içerki syýasatyny aýdaýyn. Içerki syýasat meň ýaşaýan ýerimden bir 30 minut ýöreseň 4 sany mesjit bar. Ondan başga-da Nýu-Ýorkda Oraza baýramy, Gurban baýramyna dynç güni bellenilýär ofitsial ýagdaýda. Çagalara okuw ýok şo günler. Ondan ondan daşary aýratyn islam mekdepleri bar. Birinji klasdan onunjy klasa çenli. Ondan başga-da Kaliforniýada diňe Kaliforniýada däl, Tehasda-da, beýleki ştatlarda musulmanlaryň köp bolan ştatlarynda ýörite institutlar bar. 4 ýyllap okaýarlar. Iň güýçli institutam Zeýtuna College diýip kollej bar. Dünýä belli kollej ol. Ol ýerde iň güýçli, dünýä belli derejedäki güýçli alymlar bar. Hamza Ýusuf, beýleki alymlar bar. Bu ýerde islam dini hasam pajarlap ösýär. Amerikada häzir Ýewropada-da şeýle iň tiz depginde ösüp barýan dinleriň biri islam dinidir. Birinji ýerde durýar. Şoň ýaly. Hä, Amerikada birinji durýar, hä? Ha, Amerikada hawa, hawa. Ýewropada-da şeýle. Iň has depginli ösüp barýan dinleriň biri, birinji ýerde islam dinidir. Hä, tarapdary kän bolýar-da o. Tarapdaram da garşy tarapdarlaram bar, garşydaş näme garşydaşlaram bar. Tarapdarlar nähili Amerikada ol musulmanlar gowy diýip diýen diýen adamlar on ýaly däl. Bärdeki politikler göz öňünde tutmalyda bu hristian döwleti taryhy bu tarapdan nukdaý nukdaý nazardan alanda musulmanlar hristianlar asyl bu taryhy boýunça uruşyp gelen adam. Ýöne Amerikanyň syýasatçylary demokratik prinsipleri goramak üçin musulmanlara kemsidilse tarapyny tutýarlar. Meselem, olar aýdýarlar, eger-de bu gün musulmanlara hakyny, hukugyny kemsitseň, ertir başgalaryň, başga bir din, dindar toparlaryň hak-hukugyny kesilýär, şeýdibem demokratik prinsipler bozulýar diýip aýdýarlar-da. Şonuň üçin şol hak-hukuk kanun kanuny goraýarlar. Kanunam islendik adama öz dinini praktika etmek üçin hak berýär. Hä, düşündim. Neme, indi daşky syýasaty esasy-da biziň meselede. Onsoň Siriýany Amerika weýran etdi, günde müňlerçe çaga ölýär, şon ýaly sorag bar. Serediň, şon ýaly Siriýa, belki ýene näme, Yrak, Liwiýa, Ýugoslawiýa diýip ýa Afganistan diýip mysal getirýärler. Ýöne birinji sebäbini görmeýärler. Birinjiden-ä Siriýa meselesinde Siriýany şo derejä elten diktatura režimi. Ol Amerika bar bolsun ýa ýok bolsun, hökmany suratda şol ýagdaý emele gelýär. O taryhy boýunça seretsek, hemme diktatorlar ahyr soňy uly tragediýa, halkyň tragediýasyna getirýär. Hiç hili bu ýerde bu ýerde Amerika rol oýnanok. Bu ýerde gaýtam Russiýa şol öz hak-hukuklaryny talap eden hak näme adamlary, köçä çykan adamlary oka tutup, türmä basyp zorlap, şeýdip haosa näme graždan urşuna getirdiler. Ondan Russiýa goldady. Şol ýerdeki türkmenleri, Siriýadaki türkmenleriň üstüne bomba ýagdyryp, köp adamlary heläk etdiler. Adamlary Ýewropa tarap migrasiýa etmäge mejbur etdiler şolar. Diktator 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 goraýar. Ýugoslawiýa meselesinde-de şeýle. Ýugoslawiýa meselesinde ol ýerdeki musulmanlar ilkinji musulmanlary Broz Tito diýip diktator bardy. Segseninji ýyllarda Russiýa SSR döwründe. Musulmanlaryň haklaryny kesýärdiler şol ýerde. Albanlar bardy, bosnýaklar bardy. Ondan ilkinji bolup türkler näme şol ýere. goşun girizjek diýip yglan etdi. Eger siz girizmeseňiz men girerin diýip, men girizerin diýdi-de. Ondan türkler NATO-nyň agzasy bolany üçin beýleki agzalaram beýleki NATO-nyň agzalaram goldamaly boldy. Seretdiler, hakykatdan-da türkler adalatyny talap adalatly talap edýärler. Ondan şol Ýugoslawiýadaky diktator režimi ýykmak üçin kömek etdiler. Ol ýerde bosniýalar musulmanlary genosid etdiler-de. Ondan bu ýerde Russiýanyň propagandasy şol Slobodan Milosewiç diýip musulmanlary gyran adam bar, genosid eden adam. Şoňa Orsýetiň patriarhy Alekseý birmi, Alekseý ikimi şoňa medal berýär, näme zat diýip, malades diýip, näme hristiançylygy goraýaň diýip, şol eden işleri üçin. Bolmasa Russiýanyň hem ol şol tarapdan zatlary bar. Maglumat alyp dur, bilýär, şonda-da şola mynasyp diýip orden berýärler. Ondan Liwiýa boýunça-da, Liwiýa hem şon ýaly Muammar Kaddafi näme terrorizmini sponsir edýän adam bolýar. Öz halkyny Abdusalammy diýip zat bar. Şäh türme bar, şol ýerde näçe adamy gyrýar. Ahyr soňy diktatura haosa eltýär. Amerikadan öňem şon ýalydy, Amerika baram, Amerikadan Amerika darap gitse-de diktatura bar bolsa hökman suratda şon ýaly haosa getirýär. Ýöne başga biriniň adyna gidýär-de. Bu ýerde Amerikanyň günäsi ýok. Ýöne 30 ýylyň içinde Amerika hakykatdan bir jenaýat iş etdi. Şol afganlara bigünä bir näme ýer ýer näme bahana tapyp zat etdi şol. Nähili diýsem ýerliksiz hüjüm etdi şol Afganistana. Şony bellemek gerek. Eger-de Amerika duşman bolsa, Yrak Yrak galdy-da. Yragam togsanynjy ýyllarda Saddam Huseýn, o-da bir diktator. Amerikanyň soýuzdaşlary bar, Kuweýt, Saud Arabystan, ondan Katar, Bahreýn, hemmesinde şol Dubaý, Arap Emiratlary bar, hemme ýerinde Amerika bazalary bar, Izraýylda-da bar. Şolara Saddam Huseýn raketa gönderdi birnäçe. Ondan Kuweýte bahanalap biziň ýerimiz diýip nebit skwažinalary aljak bolup şol biziň ýerlerimiz diýip bahanalap girdi. Amerika öz soýuzdaşlaryny taşlamaýar, arkasynda durýar. Onuň urşa girmeli bolýar. Onda-da näme Saddam Huseýn utulýar, oňa-da kaýyl bolman ýene himiýa ýarag dörederin, atom bomba ýaragy dörederin diýsip, diýip zat ýa-da nähili haýbat atýar. Amerikada we Izraýylyň zat bähbitlerine şol aňyrdaky eger haýbat atýan bolsaň, biziň howpsuzlygymyza haýbat atýan bolsaň, onda biziň zat diýýär. Bahanalap, şo bahanalap nebit gazlary barda. Eger-de howp atýan bolsaň, ýurduň baý bolsa, onda hökmany suratda oň ýaly ýurtlar dargamana getirýär, öz üstüne çozulmany getirýär. Ha, dogry. Neme, şeý diýä, Eýrany, Eýrandaky protestleri Amerika başlatdy. Amerika Eýrany ýymyrýar, eýle, beýle. Eýran meselesinde ýene şol diktatura näme üçin bir demokratiki ýurtlarda şon ýaly hiç weýrançylyk ýüze çykanok. Meselem näme üçin Braziliýada-da ýa-da ýene Ýewropadaky demokratiki ýurtlarda şon ýaly gozgalaň turanok. Hökman şol diktator ondan soň diktatorlaram birini ýamanlamak üçin biriniň özüniň politikasynyň ýalňyşdygyny aklamak üçin, ýalňyşlaryny aklamak üçin ondan biriniň boýnuna goýmaly bolýar-da. Ol Amerika ýaman, Günbatar ýaman. Ol hiç hili dahyly ýok. E ol eger-de. Amerikada şeýle zat bardy, alyp barýarlar. Prinsipde alyp barýarlar. Checking and balance diýýär. Hemme taraplaýyn seredilip, ondan reforma geçirýärler. Diktator režimlerde şol balans diýen zat ýok. Bir-birisini barlap bilenoklar. Şahalar bir-birisini barlap bilenoklar. Hemme şahalar bir adama tabyn bolýar. Ondan disbalans emele gelýär. O disbalans wagtly boýunça sosial problemalary emele getirýär we ýurduň içinde gozgalaň turmana, rewolýusiýa turmana sebäp bolýar. Ol Amerikadan görmeli däl, onuň öz içinden görmeli. Ýöne Amerika eger-de halk zat şol rewolýusiýalary, azatlygy öňe sürüp, demokratik prinsipleri prinsipde ýurt gurjak diýse, şon ýaly güýç içinden tapylsa, Amerika hökman suratda kömek edýär. Sebäbi Amerika bir dünýäniň seredişine kapitalist döwletde bazar hökmünde seredýär. Buňa-da, bulara-da öz ekonomikasyny ösdürmek üçin ösdürmek üçin bazarlaryny giňeltmeli. Ol şonda ol Amerika zat edýär-de, oýna girýär. Ha, dogry. Neme, ýene bir sorag bar. Amerika gelse diýä, neme, häzirki oturanlar diýä, Putiniň gurjaklary diýä, soň Türkmenistana meselem-de, indi Türkmenistana Amerika gelse, häzirki Putiniň gurjaklary otyr, soň Amerikanyň gurjaklary oturar diýä-de. Ine serediň, ol halkyň erkine bagly. Birinjiden-ä, halkyň erkine bagly. Meselem, Saud Arabystan bilen Abu Dabi, näme, Emiratlar, Katar, beýleki Bahreýn, eger-de zat bolsa, gurjak bolmaly bolsa, şolar gurjak bolardy. Emma olar öz bähbidini bilýärler, öz halkynyň bähbitlerini bilýärler. Abu Abu Dabideki hemme zawod fabrikler, jaýlar kim gurdy diýip pikir edýäňiz? Amerika. Şu Burj Halifa açyp görüň, inženerler kim? Arhitektorlar kim? Ýa beýleki gostinitsalar bar, beýleki eda näme jaýlar, binalar bar. Hemmesi Amerika gurup berdi. Ýöne amerikanlar aýdanok, ana biz size jaý gurup berdik, sizi adam etdik diýip aýdan diline çolamaýarlar. Ýa-da araplar aýtmaýar, ana siz bize mekdep gurup berdiňiz, uniwersitet gurup berdiňiz diýip, size çokunaly diýip, bizdäki mankurtlar ýaly orslaryň mankurtlary bar biz Türkmenistan içinde. On ýaly mankurtlaryň araplarda ýok. Sebäbi olaryň halkynyň erki bar. Özüniň nirä ideologiýasy bar. Eger-de hökman oba näme E, näme zat diýseň, hökman suratda biri gelip oturar, Amerikada dolandyrasy geler, orsam dolandyrasy geler, erkin öz näme halkyň erkinligini berseň, elinden alsaň. E, türkem gelip näme dolandyrjak bolar, islendik ýurt dolandyrjak bolar. Şonuň üçin sen at sürmäne öwret, ýöne jylawyny bermeli däl-de. Gysgaça, gysgaça şon ýaly. Hä. Neme diýä? Amerika gelse diýä, Ýewropa Amerika gelse diýä, kak ras biziň diýä gazymyz olara gerek diýä. Onsoň şo gazymyzy ulanarlar hem ýurdumyzy bölerler eýle beýle. Meni aýtdym şol şon ýaly adamlar ksenofobiki düşünjeli adamlar da Amerikanyň özüniň gazam nebtem ýeterlik gaýtam Amerika häzir Ýewropa suwuklandyrylan gaz satýar-da özüniň gaz kompaniýalaryny ösdürýär satyp. Ol Amerika gelse gaýtam iş orunlary geler. Näme inwestorlar geler, uly inwestorlar. Öz gezeginde Hytaý Mao Dzedundan soň düýp göter şol ýeriň krizisde-de ondan Mao Dzedun giden soň amerikanlar çagyrýarlar. Amerika 400 sany amerikan kompaniýa Amer näme şu Hytaýa barýar. Häzirki ekonomikasy hem güýçli şol. Amerikan hasabyna. Aslynda şolar bir-birisine duşman, ýöne Hytaý bilýär Amerika mätäçdigini. Hiç eger-de Türkmenistana gelse amerikanlar inwestorlar geler, uly inwestorlar geler, öz gezeginde uly inwestorlar kiçi inwestorlary çagyrar, iş orunlary açylar. Türkiýedeki näme gulçulyk edip ýören adamlar bardy. Biziň 1 million, 2 milliona golaý adamlar bar. Olary Türkmenistana getirmeli. Näme üçin ine şeýle tarapdarlar bardy. Amerika gerek däl, bize orus gerek däl, türk hem gerek däl, biz öz-özümizi galdyrarys diýýärdi. Ine Afrikada-da özleri bize gerek däl, hiç kim özümiz galarys, özümiz gurarys diýip diýip pikir edýän adamlar bardy. Halklar bar, döwletler bar. Şol ýerde ýylda 2-3 gezek häkimiýet çalşygyny edýärler. Rewolýusiýa turýar, beýle gozgalaň turýar, hökümet çalyşýar. Näme üçin? Sebäbi ekonomikasyny özbaşdak göterip bilenoklar. Özbaşdak hukuk sistemasyny döredip bilenoklar. Amerika şo tarapdan bize kömek, ýardam berer diýip pikir edýän. Türkler hem kömek edip bilerdi, ýöne türklerde köp alar zat ýokdy. Türklerden medeniýet öwrenmeli meselem, meniň garaýşym. Amerikadan, Ýewropadan tehnologiýa, ylym, bilim sistemasyny, kanun sistemasyny almaly. Ine Katardamy, Dubaýdamy Amerikanyň 6 sany kollej kolleji bar. Näme ol kollej diýip, uni instituty bar, 6 sany. Özi bolmasa kiçijik döwlet. Ondan Amerika gerek däl diýeniň bilen Amerika gelmese orus geler. Oruslar aýdýar, swýato mesto pusto ne bywает diýýär-de. Bizdäki ýurduň içinde gaty köp mankurtlar, watnikler bar-da, oruslar gelse hemme zat gül ýaly bolar diýip. Ine, Afrikada-da Sentralnyý Afrika Respublikasy diýip bar-da. Şol ýere Prigožiniň ÇVK Wagner gruppasy baryp, hökümeti agdarmaga kömek edýärler, bir topar gelmäge ýardam berýärler ýarag bilen. Munuň Türkmenistanda hökman suratda on ýaly adamlar orslar çagyrar diýip pikir edýän. Prigožin gelip adamlar türkmenli adamlary kuwalda alyp çöküşläp gider, gyzlaryny zorlap gider, gazymyzam ele alyp Hytaý bilen özara paýlanyşyk geçirer diýip pikir edýän. Eger-de türkmenler bir ara näme afrikan ýurtlardan, afrikan adamlardan bir üýtgeşik diýip hasap edýän bolsa, o-da ýalňyş. Türkmenler Afrikadan ýurtlaryndan bir üýtgeşik baýlygym bar diýsem, bar diýip guwansam, o-da ýalňyş. Sebäbi Afrikanyň özüniň özüne ýeterli baýlygy bar, bizden kem däl. Olaram bilýär. Olarda-da kolonial syýasaty geçirilip, olarda-da halkyň milli trawma geçende, şol kolonial syýasat geçenden soň bize hiç kim gerek däl, fransuzam gerek däl, ondan bize iňlislerem gerek däl diýip, şon ýaly izolýasion syýasatyny alyp barjak bolup, özlerimiz gurarys diýip gazýarlar, emma ekonomikasyny galdyryp bilmän bir bir belli bir topary goldaýarlar adamlar. Wada berýärler, gowy gepleýärler, belkem gowy adamlardyram. Emma häkimiýete şol topar gelýär, ekonomikasyny göterip bilmeýär, sebäbi ekonomikany götermek üçin inwestorlar gerek. Inwestorlar gelmek üçin syýasy garantiýa gerek. Syýasy garantiýanam syýasatçylar garant berip bilýär-de. Hawa, seň ýatyran puluň ertir bir gün gaýdyp gaýdyp geler diýip garantiýa berse, onda inwestorlar gelýärler. Inwestorlar gelse, iş orunlary açylmaly. Iş orunlary açyp, näme Türkiýedäki, beýleki ýurtlardaky adamlary getirmeli. Şeýdip ýurt ösmeli. A şu Afrikada şol ekonomikasyny ösdürip bilmän, ýene aşakdaky halk nägile, täze topar goldap, ýene döwlet çalşygyny getirýärler, näme häkimiýet çalşygyny. Şon ýaly. Hmm, dogry. Neme? Ýene bir sorag bar. Olam diýýär, neme Owganystany Amerika Owganystany diýýär talybanlara taşlap gaçyp gitdi diýýär. Neme hemme gazyny, nebtini aldy, onsoň ýer ýerasty baýlyklaryny aldy, onsoň gaçyp gitdi diýýär. Ýok, Amerika 20 ýylyň dowamynda şol ýerde 2 trillion dollar harçlaýardy. NATO güýçleri. Amerikanyň özi 1 trillion 200 milliardny pul harçlaýar 20 ýylyň dowamynda. Amerika Afganistanda Gaz, neft ýok. Ýöne geologiki razwedkalar geçirilýär. Ol ýerde gaty köp minerallar bar. Esasanam häzirki döwürde litium diýip mineral bar. Elektrik mobilleri ýöretmek üçin häzir defisit material, mineral. Şolar bardygyny bildiler, ýöne alyp bilmezoklar. Sebäbi almak üçin infrastrukturany döretmeli, infrastrukturany döretmek üçin stabil döwlet bolmaly. Amerikanlar stabil döwlet edip bilmediler. Birnäçe programmalar geçirýärdiler, sosial programmalary, daýhanlary goldajak bolup her hili programmalar geçirýärdi, ýöne Talybanyň özüniň ideologiýasy bar, ahyrsoňy mejbur boldular gitmäne. Onda-da nähili mejbur boldular? Masgara boldular-da Amerika şol ýerden çykanda. Ýöne talanok, zat edenok. Gaýtam bir milliard 200 milliarda bir bir trillion 200 milliarda çenli pul harçlady. Dogry. Neme Amerika Birleşen Milletler Guramasymy diýip soraýar-da biri. Ýok, Amerika Birleşen Milletler Guramasy däl, ýöne ştab-kwartirasy Nýu-Ýorkda ýerleşýär. Ine, ýaňy-ýakynda Myrat Gurbanow, onuň Baýram aktiwist dostumyz Amerikanyň o çetinden gelip, Bäş-alty sagat uçup, şol şo ýerde onuň beýleki Nurjan daýza, beýleki gyzlar, oglanlar toplanyşyp miting geçirdik şol ştab-kwartiranyň öňünde. Amerika beýleki döwletler ýaly agza, ýöne geçirýän puly şol fonda ullakan möçberde pul geçirýärler. Hä, düşündim. Näme, Amerika diýýär, mugtuna kömek etmez diýýär, nebitiňi, gazyňy alar diýýär, Türkmenistanyň diýýär. Alar diýip, Amerika aýdýan-a kapitalistik döwlet, ol hyzmatdaş gurup bolar. Ine, birnäçe mysallar getirdim. Pers, näme, Pars ýarymaýlawymy şol ýerde Pars deňiziniň deňiziň ýurtlaryny Katar, Emiratlar, Saud Arabystan, Bahreýn, ondan Singapur, Ýaponiýa. Ýa Singapur meselem hiç hili alara zady ýok, ýöne şol ýerde amerika kompaniýalary bar. Singapurda hatda özüne suw çykanok, çäge näme çägesi ýok bina gurmana. Ýöne Amerika kompaniýa gelip şol ýerde näme ekonomikasyny galdyrmana kömek etdi. Olar hökman suratda bizden bir zat almaly, bizem ornundan bir zat almaly. Ony ýaly mutuna diýip Amerika mutuna nähili fond fondy bar garyp döwletlere garyp döwletlere kömek edýärler. Hatda musulman ýurtlara, Müsüre näçe million her ýylda belli programmalary berýärler. Amerika şeýdip öz ýumşak güýjüni görkezýär. Mali diýip, Mali däl, başga bagyşlaň Mali däl. Mawritaniýa, Mawritaniýa musulman ýurt, gaty näme konserwatiw musulman ýurt. Şol ýere Amerika pul berenden soň şol ýerde Jon Kennedi adyndaky aeroporty bar, köçesi bar. Şol bir wagtda Amerika şolary ekläp zaýa edensoň. Şonuň adyna bagyşlap köçe açdylar Mawritaniýada. Meselem, togsanynjy ýyllarda, 92-nji, 94-nji ýyllarda gün, gün Demirgazyk Koreýada indi Sowet Soýuzy dargaýar, Sowet Soýuzy darganda, dargamanka şol gün, gün Demirgazyk Koreýany goldaýardy. Bakýardy, ýarag berýärdi, gurluşyk materiallaryny berýärdi. Sowet Soýuzy dargaýar, ondan bakmana, kömek almana zat ýok-da, döwlet ýok. 92-nji ýylda, 94-nji ýyla çenli bir millionmy, iki million koreý ölýär, adam ölýär. Şol açlykdan ölmesin diýip, amerikanlar gumanitar näme kömegini iberýärler. Konserwa, beýleki zatlar. Demirgazyk Koreýa bolmasa duşman ýurt. Hiç hili zat alanok şolardan. Şeýleräk. Amerika diýeniň sebäbi Amerika näme üçin beýle üýtgeşik döwlet? Sebäbi eger-de halk halkyň ahlak tarapdan we akyl tarapdan gabat gelende şol döwlet ösýändir. Amerika syýasatçylary, ýönekeý graždanlary köpüsi gaty ahlakly we akylly adamlar. Meselem, şol häzirki döwür indi beýleki kim ol? Tramp geldi, ondan Baýden geldi, olary bilemok, ýöne taryhda şol Amerikan prezidentleri her gün başlanda iş sagadyny Bibliýa diýip kitaby bar bularyň, mukaddes kitaplary, Ýewangeliýa diýip, näme gospel diýýärler-de, şolary okap, her gün okaýan ekenler, Eýzenhauer diýdi, beýleki Kennedi, olar şol prinsiplere seredip şeýdip dolandyrýarlar. Adamsöýerlikli, adalatly döwlet diýip gurmaly diýip, şol prinsipler bilen ýurdy dolandyrýarlar. Neme, ýene bir sorag bar. Putin ölmese diýä, Amerika aýagyny sekmez diýä Türkmenistana. Ýok, on ýaly däl. Şondan soraglar bar-da, dogry aýdýaň. Ine, Amerika gelse, oruslaram gelip urşy, uruş turuzar zat diýip, biz balans görnüşinde syýasatymyzy alyp barmaly. Ine, oruslara seredip ýa birine seredip, biz ümsüm otursak bolmaýar. Näme Amerika gelse orus gahar geler, orus näme goşunlaryny bärik çeker diýip garap dursak, ýene on ýyl, 20 ýyl geçmegi mümkin. Orusa garaşyp dursak-da. Ine Ukraina meselesini mysal getirýärler-de. Ukrainada Ukraina näme etdi? Hany amerikanlar Amerikanlar Ukraina Ukrainalar Amerikany çagyrdylar. Näme orslaryň özüni goramak üçin şeýdip uruş turdy diýip mysal getirýärler. Emma Ukraina bilen bizi deňeşdirseň bize SSR döwründe çig mal respublikadyk, respublikadyk. Ukraina industrial respublika. Biz bilen deňeşdirseň aňyrda intellektuallaryň sany 100 esse, 200, 300 esse intellektuallaryň sanlary köp. Ýagny erkin açyk pikir edip bilýän adamlar hasam köp. Aňyrsyny bärsini ölçäp Ýewropany, Amerikany saýladylar. Uruşmaly bolsam gaýtawul gaýtawul bereris diýýär. Ýöne biz özümiziň erkinligimizi we geljegimizi gorarys diýip, özümiz ölsek-de çagalarymyza galdyryp gideris diýip, şol ýoly saýladylar. Bizem şon ýaly mert bolmaly, orsa seredip durmaly däl. Ol bir tarap, birinji tarap, ikinji tarapam indi Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda uruş turdy, ara näme iki ýyl mundan öň. Ýöne azerbaýjanlar türkleri çagyryp özüne garantiýa tapdylar. Şeýdip, bolmasa orus bilen ermenileriň arasynda ylalaşyk bar, baglanyşyk bar. Islese şol Azerbaýjanyň üstüne çozup bilerdi. Bizem şol ýaly Amerikany çagyrmaly, Türkiýäni çagyrmaly, başga bir güýçli döwletleri çagyrmaly, özümize garantiýa tapmaly, bizi gorar ýaly. Zontik diýilýär-de. Ondan başga-da Hytaýam rugsat bermezmikä diýip pikir edýän, sebäbi ol Gazagystanda ýanwarda. Şeýle uruş turdy. Ýigitler men bagyşlaň eziz ildeşler men bir tokaýyň içinden geçip barýan internet gelip gitdi men ekranda diňläp otyryn sizi aslynda gowy bolsun bir 5 minut durjakda sözümi aýtjak siz dowam ediberiň men diňleýän sizi. Salowmaleýkim Serdar aga. Aleýne we aleýkim selam agam. Salowmaleýkim Serdar aga. Jemagat bolup oturan adamlaryň içinden biri salam berenden soň bolany bolýar şeýle Musa aga. Hawa dogry dogry. Sesiňiz bölünip gelýär. Şonuň üçin siz salam alyşyp berişen bolsaňyz täze gelen myhman üçin hem geçerli şo her kime salam ber diýip azar bermäň o wagt ýitirmäň. Musa aga sesiň gowy gelýärmi? Gelenok a. Sesim gowy gelýär. Sesiň ýaman erbet gelýär. Ýogsa tokaýdan bir çykyp alyň, durup gürleşeli häzir. Siz paka dowam ediberiň, men aýtjak şonda. Ýadyma salyň, boldy. Bolýa, bolýa. Boldy. Hawa, nämede galdyk, Liberty? Neme? Ukraina. Hawa. Hawa. Ine şey biz garant gazanmalyda howpsuzlygyny. Sebäbi neutralitet diýen status bize hiç hili kömek etmeýär-de. Ine ýakynda nähili ýakynymyzda Eýran bar, Owganistan bar, stabil däl-de. Häzire pul berip şol owganistanlara gumanitar pomощ hökmünde, gumanitar kömek hökmünde goşa dyrnak zat berýärler. Çozmasyn, bir serhedi arkaýyn saklasynlar diýip pul para berýärler-de. Ýöne bize güýçli ýaragly güýçler gerek. Güýçli tehnologiýalar gerek. Güýçli tehnologiýalar üçin armiýany kämilleşdirmeli. Armiýada NATO standartlary boýunça kämilleşdirmeli. Olara-da türkler ýa-da Amerika kömek edip bilýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem diýipdir, Parahatçylyk kölegiň, näme, gylyjyň saýasynda bolýar. Şonuň üçin öz güýjümize daýanmaly, biz neýtralitet, eýleň-beýleň diýip, arkaýyn bolmaly däl. Biz hökman suratda öňki Sowet Soýuzynyň galan armiýany dünýä standartlaryna getirmeli, reforma geçirmeli, kämilleşdirmeli diýip pikir edýän. Oňa-da Amerika ýa Türkiýe kömek hökman suratda kömek edip biler diýip pikir edýän. Hä, düşündim. Neme, Musa şeýle bir sorag bar. Neme, Amerika diýä Ukraina kömek etjek diýip diýä Orsýet bilen uruşdyrdy diýä, indem taşlap gitdi diýä. Ýok. Ol ýalan zat. Amerika uruşdyranok, gaýtam Amerika öňüni aljak boldy, her hili gepleşik geçirýärdi. Putin bilen ylalaşjak bolup her hili zat diýýärdi, emma Putine diktator bir göwnüne zat getirse, şol maniýa weliçiýa diýýär-de, şony tassyklatmak üçin her hili uruş tapýar. Diňe bu Putin däl, ondan öňki Stalin boldy, Gitler bolsun, şonuň ýaly hemmesiniň häsiýetleri bir diktatorlaryň. Ondan beýlekileri näme günäni beýlekilere atýar-da. Amerika goldap dur, goldaýar, goldaýaram, geljekde hem goldaram. Sebäbi bu Putin dünýä derejesinde howp salýar, ýaragym bar diýýär, atom ýaragym bar diýýär. Tek garşyma çyksaňyz ulanaryn diýýär. Hiç kimiň göwnüne ýaranok. Amerikanyň uzak möhletleýin plany bar. Russiýany şol howpdan, Russiýanyň alyp barýan howpuny neýtral ýagdaýyna getirmek. O-da diňe Ukrainanyň kömegi bilen getirip bolýar diýip häzir şonuň üçin Amerika köp mukdarda pul berýär, goldaw berýär, syýasy goldaw berýär, harby, ekonomiki tarapdan. Ol häzir Ukraina bilen gaty ýakyn hyzmatdaşlyk saklaýar. Hä, düşündim. Neme, şeýle bir sorag bar. 2023-nji ýyl rus diliniň ýyly, ondan soňam neme rus mekdepleri we rus uniwersitetleri açylar. Neme Serdarymyz dogry ýoldan gidip barýar diýýär. Ol. Serediň, hiç hili ähmiýetsiz praktik, pragmatik tarapdan alyp barýan syýasat däl-de. Birinjiden-ä adamlara Allaň beren saýlaw hakyny bermeli adamlara. Bu alyp barýan syýasaty adamyň saýlaw hakyny adamlardan alýar bu bu diktatura. Näme diýjek bolýan? Ýa adam isleýärmi iňlis dilini öwrensin, pars dilini öwrensin, arap dilini öwrensin, fransuz dilini öwrensin. Esasanam häzirki döwürde pragmatiki bolmaly, rasional pikir etmeli. Häzirki döwürde haýsy dil dünýä ýol açýar, gapylary açýar, näme açar berýär. Iňlis dili, nemes dilleri, nemes dili, fransuz dili, belli bir derejede türk dili, Ýewropa ýol açýar, hytaý dili, şon ýaly. O orus dili häzir ylmy tarapdan alyp görsek-de, çap edilýän statýalaryň mukdary gaty az. Ol näme diýmek? Diýmek, şol Orsýetde hiç hili ylmy derejede ylmy iş alyp barylnok ýa-da gaty pes alnyp barylýar. Medeniýet tarapam şon ýalyrak. Hemmesi öňki SSR döwründe bolan ýurtlar orus dilinden zat edýärler, ýüz dönderýärler. Gruziýada meselem, bärde gruzinleri görýän-de, meň meň ýaşdaşlarym menden pes, menden ulurak, orusça bilenoklar. Azerbaýjanlaram gaty bir ökde oruslar, näme orusça bilenok. Ermeniler bilýär, köpüsi bilýär. Ýöne nirede bu şu wagt Ermenistan? Haýsy ni tuda ni suda bu diýenim. Meselem, Özbegistanda-da şoň ýaly. Özbegistanda, Gazagystanda orsça bilýärler, sebäbi uly graniç serhedi bar. Olar mejbury ýagdaýda bilmeli. Täjigistan hem belli bir derejede bilýär. Gyrgyzystan hem gaty näme uly däl, ýöne bilýärler, sebäbi ekonomik tarapdan bagly, köpüsi işlemäne gidýärler, şol şol ýerde öwrenýärler. Ýöne mekdep derejesinde iňlis dilini öwrenýärler. Iňlis dili häzir adamlara, ýaş nesillere dünýä ýol açýar. Rus dilini fakultatiw etmeli. Adam isleýärmi, orsça öwrensin ýa-da döwlet şolara bir mekdep gurup bersin, aýratyn orus mekdebi, aýratyn bir mekdep arap mekdebi açylsyn, fransuz mekdebi açylsyn, iňlis dili mekdebi açylsyn ýa-da şol bir mekdebiň içinde birnäçe mugallymlar bolmaly. Okuwçylar özleri saýlamaly, haýsy dili öwrenjek, ispan dilinimi, fransuz dilinimi, iňlis dilinimi, şeýleräk. Dogry. Neme Musa aga şu gün bir neme boldy-da, ýagdaý boldy. Indi Türkmenistanda şol parahorlukda tutulan adamlar ine biletleri satyp, ine daşary ýurda gidýän uçarlara biletleri satyp, şolaryň üstünden hem wizýatka gazanan adamlaryň neme pullaram tutuldy, özlerem tutuldy-da. Onsoň şo pullaram döwlet haýryna geçirdi. Men şoňa gaty ýalňyşmyka diýende. Hawa, ol gaty ýalňyş. Sebäbi ownuk balyklar tutulýar, ýöne tora uly balyklar düşenok. Bu nonsens da bu. Tor bolsa ilk-ä uly balyklar tutulmaly, kiçi balyklar hem gaçmaly, tutmaly. Bu tema agzap geçeli, ýöne mümkin bolsa şu Amerikadan, Amerika degişli daşary ýurt syýasaty boýunça soraglar bolsa Öz pikirleriňi aýtsaň sen-de Liberty ýa Serdar aga. Sen nähili garaýaň şu Amerika meselesinde ýa daşary ýurt meselesinde? Edil meniň-ä Amerika boýunça Hawa, türkler hiç pikirim ýok. Neme? Ýene bir sorag bardy. Möhüm. Men aýdýan ýöne orslar orslar bilen aramyzy üzmeli däl sebäbi 70 ýylyň dowamynda biz näme diýseň medeni tarapdan hem ara baglanyşygymyz bar, syýasy tarapdan hem syýasy we ekonomik tarapdan ara baglanyşygymyz bar. Ýöne. Biz deň derejede seretmeli. Olar bizi Kremlde oturan adamlar bizi hasap edenoklar. Men şu ýerde Orsýetden çykan Altaý ýurt Altaý diýip ýurt bardy aňyrda. Altaýka diýýärler özleri. Men duşanda zat diýdi. Men ol öz ýurdumda keseki diýýär-de. Oňa çurka diýipdirler. Diýen ekenler-de. Öz ýurdumda. Orus däl-de ol Altaý. Ýagny halkyndan. Ol Kremlde oturan adamlar bizi hasap edenok. Şol türkmenler barmy, ýokmy? Ol näme ol Täjigistanyň prezidenti belli öz wagtynda reforma geçirjek boldy. Öz familiýalaryňyzy yzyndaky ow, ýewlary aýryň, bizdäki bize gelişenok täjiklere bolmaýar diýse, orslaryň arasynda uly publik publikasynda, mediasynda goh galmagal turdy. Äý, sen bilýäňmi, sen, sen adama dem orslar zat diýip, şeýdip özüniň malyna sereden ýaly seredýärler. Deň derejede seretmeýärler. Seniň hakyň bar çalyşmana, başga zat saýlamana hakyň bar diýip pikir edenoklar. Göwnüne getirmeýärler hatda. Häzir Russiýada faşistiki režim döredildi. Bir Umberto Eko diýip italýan publisist, filosof, sosiolog bar-da. 14 sany faşizmiň alamatlaryny ýazýar. Şol şol alamatlar Russiýada deň gelip dur. Men aýtjagym nemisler bilen Germaniýada öz wagtynda faşistik döwletdi. Ýöne ondan halk Şol keseli ýeňip geçensoň normalny döwlet hemmesi aragatnaşyk saklaýar. Russiýa men umyt edýän Russiýada şol keseli ýeňip geçer, diktaturany ýeňip geçer, demokratik ýurt bolar. Hökman suratda aragatnaşyk saklarys diýip pikir edýän. Saklamaly diýip pikir edýän. Neme diýýär, Amerika syýasaty türkmene zyýan ýetmej türkmene zyýan ýetirmejegine kepil geçýäňizmi diýýär. Ilkinji kepil türkmeniň halkynyň özi bolmaly. Türkmen halky näme isleýär? Her meni zada jogap berip bilmeýän. Ýok, ertir bir gün bir samsyk adam gelse, halkam şony goldasa, O-da satsa, eý, o tapawudy ýok kime satyp biler. Amerikada satyp biler, oruslaram satyp biler. Ýöne Amerikada içki içerki syýasatynda öz arzyňy ýetirip bolýar. Meselem, seni Amerikadakylar demokratlar goldasa, sen baryp respublikanslar diýseň, ine türkmen halkyna azar berýär diýseň, kongresde şol goldaýan adamlar, demokratlar tankytlanýar. Ondan gowşatmaly bolýar. Alyp barýan syýasatyny, meselem, diktator bolsa, diktator goldaýan bolsa, Amerika Türkmenistanda türkmen täze bir türkmen diktatoryny goldaýan bolsa, amerikanlaryň özleri şol alyp barýan syýasatçyny, prezidenti ýa-da alyp barýan adamlary tankytlaýarlar, onuň çet balans saklap bilýärler-de. Belli bir derejede. Meselem, ine Haşoggi öldürildi-de. Amerikada Saud Arabystanyň ýakyn hyzmatdaşy, goragçysy diýseňem bolýar. Ýöne ýörit ýönekeý raýatlar arz edip, şol sanda-da musulmanlar arz edip, Amerikanyň senatlarynyň üsti bilen, kongresleriň üsti bilen sen Obama döwründemi? Obama döwründe ondan Tramp döwründe şony Trampy tankytladylar, Obamany tankytladylar. Obama şoň üstünde zat etmeli boldy. Arany üzmeli boldy. Trampam bir arada oňatlaşan boldy, ýöne Baýden geldi, şol Haşokçyny öldüren tarapdarlary ýene Baýdeni tankytladylar. Baýden isleseň islemeseň, aý bolýa ol öldürilen zat jenaýat diýip aýtmaly boldy. Ýene araplar bilen Amerikanyň arasy bozuldy şonda. Şoňa neme bir çäre görüldimi ýa? Ýok çäre görülenok. Näme? Seret amerikanlar sanksiýa girizmeli boldy, tankytlamaly boldular-da. Şonuň esasynda Salman, näme Muhammed bin Salman çäre görmeli boldy eden adamlary. Ýöne ony buýruk beren özleri-de aşakdakylar çäre görmeli boldy. Näme öldürdiler, atdylar. Ýokary jeza berdiler. Bolmasa ünsüm edip bolardylar, edip bilerdi şol Muhammed bin Salman. Ýöne Amerikanyň basyşynyň esasynda aşakdakilere çäre gördüler. Häzir seret, üns berýän bolsaň, bir Amerikanyň basyşynyň esasynda, tankydynyň esasynda Saud Arabystanda reforma geçiren bolýarlar, konsert edýän bolýarlar, aý näme ýewropeýa, Ýewropanyň gymmatlyklaryny getirjek bolýarlar diýip şon ýalyrak reformalar geçirýärler. Bolmasa hiç şon ýaly reforma etjek adam däldi Muhammed bin Salman. Neme, şeý Eýranda o Süleýmany diýip biri bar-da bir general. Hawa. Şonam öldürdi. Hawa, hawa. Hawa. Ony Tramp döwründe öldürdi, hawa. Näme, ol Izraýylyň görkezmesi boýunçamy? Men edil ol zatlara gyzyk näme bilemok, gyzyklanamok-da içgin. Oňa jogap berip bilmek däl anyk. Bu ýerde Tub Ilýas diýip watandaşymyz sorag berýär-de, hiç zadyň farkynda dälsiňiz, indi adam bolmany öwretmek gaty kyn adamlara, gözüňizi açyň, boldy indi, orslara bark adam bolduk diýip pikir etmäňiz. Bu sorag mesele soragmy, oruslar bark adam bolduk diýip pikir etmäňizmi? Seret 6 ýyl mundan ol men bir radio diňlägenkäm Afrikadan Kongodan ýalňyşmasam şo Kongonyň adamy radioda aýdyp berýärdi. Belgiýa Belgiýanyň bir wagty koloniýasy bolanda ondan bu ýaşlykda ösende belgiýçiler bizi belgiýalylar bizi adam etdi, mekdep gurup berdi diýip ösüpdir-de şeýdip aklynda. Belgiler näme ýewropalylara minnetdar bolmaly diýip ösüpdir şol mentalitet bilen. Ondan bu şol Belgiýa barýar. Leopold ikinji ýalňyşmasam, şol şo döwür koloniýa döwründe şeýdip näme taryhyny öwrenipdir. Şeýdip otursaň gaty elhenç jeza berýän ekeni-de. Kül hökmünde hasaplapdyrlar adamlary. Ondan haýran galypdyr. Biz-ä bulara tagzym edip ýörüs. Bularam bizi şeýleräk şo wagty şol ýaly diýip hasap edýän eken diýip görýär-de. Arada şol bir ýyl bolanok ýalňyşmasam. Şol Leopoldyň statuýasyna gyzyl kraska guýup, guýup, guýup masgara etdiler şony. Aýyrmaly boldular. Bolmasa Belgiýada şonuň nebereleri entägem dolandyryp dur. Şon ýaly tapawudy ýok. Afrika koloniýa boldy ýa Türkmenistan koloniýa boldy bu imperiýanyň aşagyndaky bolan syýasat hemmesi bir. Bizi adam adam eden Allah Tagala başga zat däl. Dine adam edýär adamy. Orsam däl, Amerikanam däl. Dogry. Serdar aga aýtjak zadyňyz bar bolsa. Eşidilýärmi? Goşjak zadyňyz bar bolsa. Gene şu wagt bir gowy ýere geçdim bir gapdala bir geçeýin trassa düşeýin zyýan bermez ýaly geçen geçsin giden gitsin. Aý ýekeje minut. Bolýar. Onda dowam edäýeli Liberty. Başga soragyň barmy? Ýa özüň öz Neme? Ýene bir sorag bar-da, şol häzir biz Orsýetiň ine Orsýet bizi alar diýip begenýärler-de. Orsýetiň hasabyna geçse, meselem, Türkmenistan şonda gowy bolarmy siziň pikiriňizçe? Ýok, hiç hili gowy bolmaz. Men aýtdym şol Orsýet ýene aýdýan, ekonomikany düzetmeli. Platon Platon grek filosofy aýdýar-da, bir öz halkyna zalymlyk edýän adam beýleki halka erkinlik getirip bilmez diýip. Soňky ýylyň aýlaryň dowamynda Orsýetden birnäçe million adam gaçyp gitdi. Ýöne ýerden gaçanoklar. Men bu ýerde özem her hili ýol bilen gaçýarlar. Meksikanyň tarapy bilen Amerika gelýärler. Bir aýal maşgala bilen duşdum-da, özem wraçdy, hirurg wraç. Äri biznes bilen meşgullanýan. Ýöne bizdäki ýaly režim şol. FSB, ministr KGB, bir minut ýekeje minut Serdar aga, ärini urup, elinden pullaryny, biznesini alýar. Ondan şol zordan gaçyp Amerika gelýärler. Näme üçin Amerika oruslar gelýär? Näme üçin amerikanlar Orsýede baranok? Hiç näme zat dälmi şol? Pikirlenmäge zat dälmi? Şonuň üçin orslardan häzirki wagt ýagşylyga garaşmaly däl. Belkem düzelse, oňatlaşsa, ondan zat ederis. Hyzmatdaşlyk gurmaly olar bilen. Ýakyn hyzmatdaşlyk. Serdar aga aýdyberiň. Sag bol minnetdar Musa aga sen sakalyňy yzyňa goý agam. Kelläňede silindir geý eliňede üstüňede frak geý eliňede topor al seýdip profil durban bir surada düşüreli seni. Çisti Abraham Linkoln Eý adam adama meňzeýär ýedi ýedi adam meňzeýärmiş. Meniň şahsy görüşim bilemok bir denek göreli formasyny geýip şeýdip bir surada düşüp bize bir paýlaş hany. Ondan Abraham Linkoln heýkeli bilen deňeşdirip göreli. Deme ýaňky şu Amerika, Türkmenistan, Hytaý, Afganistan, Irandaky bolup duran ýagdaý, Orsýetdäki bolup duran ýagdaý, Orta Aziýanyň çaýkap oturyşlary, ýani Özbegistany gazsyz goýdular mysal üçin, şoň ýaly zatlar diýdiňizmi? Kän bir eşitmedimem, ýadyma salsaňyz men aýdaýyn diýdim-ä biraz. Näme, Amerika Amerika gowy diýjek bolýaňyzmy, Orsýet gowy diýjek bolýaňyzmy, näme gowy diýjek bolýaňyz? Hawa, haýsy, Iň gowusy Allah kim kömek etsede oňada teşekkür ederis diýäňmi? Ýo siz Amerika hakda näme aýtjaksyňyz? Näme aga? Serdar aga. Ýa politiski ýa şahsy pikirim aýdýan. Sesiňiz gelenok. Serdar aga bir ýola çyksaňyz oňat näme swýaz tutar ýaly, baglanyşyk tutar ýaly sesiňiz kesilip gelýär. Bagyşlaň näme sesiňizi öçürmeli bolýan. Näme watandaşlaryň görüp dur düşünenok. Wagtyň. Liberty. Aýdyberiň Musa. Ýok ýok, ýene sorag bar bolsa watandaşlarymyza aýtjak. Ha, men şuny bir munçuk göreýin. Soraglar. Men soraglary aldym-da näme. Belki men soraglara bir çig jogap berendirin. Ne doly jogap Ha, şu ýerde Musa Siriýa hakda ýaman sorag kän. Şo Siriýany bir düýplüräk düşündirseňiz bar. Näme, näli başlady, näli bitdi, Amerika näme etdi, şo şony bir düýplüräk düşündirip bilersiňizmi? Ýok, häzir wagtymyz çäkli, häzir men men juma namazyna gitmeli-de. Bir iki sany sorag bolsa. Bolýar. Gysgaça, gysgaça jogaplar bersek. Entek Serdar agaň goşulyp zat aýtmaly. Oňa-da söz bereli. Biziň ilkinji maksadymyz şol ekonomikany inwestorlar çagyrmak. Inwestorlar çagyrmak üçin daşary ýurduň ösen siwilizasiýadaky ýurtlarda, Amerika, Ýewropanyň ýurtlardaky syýasatçylar garantiýa bolmaly. Olar bilen garantiýa bolmak üçin olar bilen hyzmatdaşlyk etmeli. Ýöne ýerden ine häzir Gurbangula sanksiýa ber diýip hat ýazan bilen sanksiýa bermeýärler. Duşmaly, görüşmeli, gepleşmeli. Şonuň üçin Myrat aga ylgap ýör, böküp ýör. Okean, derýalar, deňizler söküp ýör. Ýöne ýerden bolmaýar. Ullakan, Murad aga ullakan häzir hereket etdi, ýol açdy. Ýene geljekde ýene gepleşmeli, görüşmeli, duşuşmaly. Şeýle zat bardy. Murad aga gitmek hökmandymy? Şol amerikanlar bilenokdymy? Şonsuzam näme? Amerikan bilýär diýip Aňryk barmak näme gerek diýip şoňa soraglar barda halkyň arasynda. Birinjiden-ä Amerikadaky jogapkär adamlaryň işgärleri bar we syýasatçylar bar. Syýasatçylaryň 99 prosent bütin 9 prosendi Türkmenistan hakynda absolýut hiç zat bilmeýärler. Ondan işgärleri meselesi boýunça CRU diýende CIA razwedka gullugy ol bir absolýut etmek gerek däl ýa idealizirowat etmek gerek däl. Idealizirowat etmek, absolýutizirowat etmek ol çaga gürrüňi ýa samsyklyk diýmekdir. Hemme zat bilip bilmeýärler. Mysal getireýin-de, şol amerikanlar bilen Ukraina uruş başlamazdan öň ukrainler üç günüň dowamynda ýykylar, näme dargar Ukraina dargar diýip pikir edýärdiler. Sebäbi ölçäp görýärler, sanap görýärler. Ýöne häzir görsek, entägem 9 aý geçdi, eýýäm uruş entägem uruş dowam dowam edip dur, gaýtam ukrainler orslary ýeňýär, ýuwaş-ýuwaşdan öz territoriýalaryny boşadýarlar. Şeýle şol Amerikanyň razwedkasynyň kemçiligi şol. Öz mysalymyzdan getireýin-de, Amerikanyň şol CRU diýen saýty bar, CIA.com-my näme açyp görseňiz .gov-my Türkmenistan hakynda maglumat bar. Türkmenistan halkyň ilatynyň sany 5 million 700 diýip ýazýar, käwagtda 6 million diýip 200 diýip ýazýar. Ýöne hakykatdan Türkmenistanyň içinde 5 million ýok, 4 million ýok. Ýurduň daşyndakylar bilen alsaň 4 million ýok. Şeýle şol kemçiligi diýmek hemmesi hemme işgärler, jogapkär işgärlerem doly maglumat bilmeýär. Syýasat ondan beter. Türkmenistan barmy, nämemi? Bar. Ami Berdi senator bar. Ami Berri. Sentral Aziýa bilen Pacific Ocean, ýagny Aziýa jogap berýän Hytaýa, Taýwana, Singapura, Türkmenistandan beter million sany problema bar Aziýada. Olar şol zatda, şolaryň aladasynda, olaryň meselesini çözmekde. Sen duşmasaň, görüşmeseň, aýtmasaň, olaryň ýadyna hem düşmeýär Türkmenistan. Hawa, aýdyp geçerler bir maglumatda, Türkmenistanda şeýleräk din tarapdan, azatlyk tarapdan hukuklar kesilýär adamlaryň, adamlar basyşa sezewar edilýär diýip, näme aýdyp geçerler, ýöne Powestka dünýä diýýärdi, agenda Kongrese geçilmeli. Kongrese çykanda Türkmenistan hakynda gepleşmeli, gürrüňi bolmaly, obsuzdat etmeli kongres, kongresmenler. Ýöne bir kagyzyň üstünde galmaly däl. Onuň üçinem diri duşuşyk gerek. Duşuşmaly. Hakykatdan ine Fransiýanyň gelen türkmen wekili bar. Giň pikirli, demokratik prinsipleri gorap bilýän, saklap bilýän adam bar. Yzynda adam durup, halk durup bilýär diýip, gözi ýetmeli olaryň. Ondan soň hereket etmeli mümkin. Nähili hereket etmeli mümkin? Birinji wagtlarda, birinji gezek. Näme üçin diktatura bar bizde? Sebäbi ýurduň içinde Ýurduň içinde informasiýa ýetirip bolanok. Informasiýa ýetirip bolanok. Hem internet ulgamyndan ulanýan adamlaryň sany mukdary 5%-e ýeten ýetenokda bizde. Amerika syýasatçylaryň basyşynyň esasynda şony böwetleri aýryp bolýar ýa-da bir näme hemme dostupny hemme ýeterlik informasiýa ýeter ýaly kanal berip biler bize. Ýa näme aýdyp biler. Şoň ýaly bize kömek edip biler. Näme? Hä. Edil şo meselede Musa aga Türkmenistanyň prezidenti neme al neme diýýär-de, hana näme diýýär. Neme aýratyn o Hytaýyňky ýaly aýratyn internet etjek bolýar diýýär. Kim bagyşla kim düşünmedim. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow şol neme Türkmenistany internetden Dünýä global internetden kesjek bolýar. Özi aýratyn internet. Ýok. Hytaýda bar. Hawa. Aýratyn edip bilmeýär, sebäbi aýratyn etmek üçin hemme zady tehnika çözmeýär. Tehnika satyn alaýyn diýende-de spesialist gerek, spesialist hem bizde Türkmenistanda ýok. Ýöne hemme maglumatlary, hemme instrumentleri hytaýlara berip kontrollyk edip biler. Ol dogry. Ýöne Informasion garaşsyzlyk diýip aýdyp bilmeýäs, informasion goragly diýip bilmeýäs, ýagny maglumatlary, zatlary, instrumentleri Hytaýla geçirmeli bolýar-da. Häzirem akylly döwlet diýip, akylly şäher gurjak diýip, näme bir topar enjamlardan guruşdyrarlar, emma kontroly Hytaýyň önümleri-de ol. Kameralar, kompýuterler hemmesi. Hemme açarlar Hytaýlarda bolar. Hytaý hem Türkmenistan näme bar bolsa, näme edilýän bolsa gos apparatyň içinde, döwlet apparatyň içinde-de, daşynda-da näme bolýan bolsa Hytaý hökman suratda biler. Şeýdip kontrol alýar. Ýöne aýratyn aýratyn internet döredip bilmez. Ha, dogry, dogry. Dogry. Diňe Hytaý edibilýärmi ýa ony başga döwlet hem edip bilýärmi? Ýok, indi Amerika GPS meselem Amerikanyň elindäki gural. Islese Yrakdaky uruş wagtynda Yraklylaram şu GPS ulanjak boldy, ýöne amerikanlar şeýdip bulaşdyrdylar hemme zady. Näme Yrak armiýasy şu GPS-däki ulanýan zatlary ýalňyş bolup çykyp öz-özlerine uran wagtlaram boldy-da. Amerikanlar şu şeýdip Amerika edip bilýär, Fransiýa edip bilýär meselem. Britaniýa edip bilýär. Ýöne hemmesiniň olaryň sistemasy bir. Bir sistemada. Dogry. Dogry. Amerika bilen hyzmatlaşyk etseň, deň derejede edip bolýar. Meselem, türklerem bir wagtda mätäç adamdy şol Amerikanyň kömegine. Häzirem mätäç, araplaram mätäç. Ýöne gerek wagtynda amerikalylara bar ýok bol diýip öz oýnuny oýnaýarlar. Türklerem, araplaram, Muhammet näme Saud Arabystanam Gerek wagtynda nebit satarys diýýär araplar. Gerek wagtynda satmarys diýýär. Köpelderis diýýär, köpeltmeris diýýär. Gerek wagtynda orslar bilen hyzmatdaşlyk edip, deň derejede alyp barýarlar özlerini. A bizde orslara barsaň, sen gul hökmünde orslar näme diýse şony etmeli bolýar. Ekranyň öňünde äý družeskiý narod, bratskiý narod diýip, dost-doganlyk näme döwlet diýip, dogan halk diýip aýtmaklary mümkin, ýöne de facto, fakty, näme, fakt boýunça olar bize gul hökmünde seredýärler. Hä. Dogry, dogry, dogry. Näme? E, şeýle başga soragyň bar bolsa ýa aýtjak zadyň bar bolsa, goşsaň Liberty. Şo Eýrandaky bolan protestde Amerikaň dahyly barmy? A ýok Amerikanyň dahyly ýok. Amerikanyň dahyly Izraeliň dahyly hem bolmagy mümkin ýöne. Amerika oňa kömek etmegi mümkin Izraeliň näme zady boýunça. Ýa gaty gowy sorag belledim, belläp geçdim. Eýran geljekde ýadro ýaragyny almagy mümkin orslardan. Häzir Eýran Azerbaýjana howp salýar-da, biziň territoriýamyz, biziň Eýranyň territoriýasy diýip, şon ýaly seredýärler. Türkmenlere-de şon ýaly seretmek mümkin. Sebäbi ilkinji ýyllar, garaşsyzlyk ýyllary Rafsanjani döwründemi Eýranyň şol wagtda Ýelsinge ýanyna gelip, şo türkmenleriň territoriýasyny paýlaşaly diýip, şoň ýaly ylalaşyk gepleşjek boldy. Sebäbi diktator diktator bilen gepleşýär-de, halk bilen çözmeýärler olary. Şo Ýeltsiniň ýanyna barýarlar. Ýöne Ýeltsin oňa rugsat bermeýär, biziň territoriýamyz diýýär, biziň gözegçiligimizde diýýär. Şeýdip galýar. Indi häzir Eýran ýadro ýaragyny, atom energetikasynyň bomba ýasasa, Azerbaýjana-da, Türkmenistana-da howp salmagy mümkin. Bahana tapyp çozmagy mümkin. Eger-de başga biri kömek etse, Putin ýaly, aý men size bomba zyňaryn zat diýip gorkuzyp, şeýdip territoriýamyzy almagy mümkin. Şonuň üçin balans tapmak üçin, tutmak üçin türkleri, amerikanlary çagyrmaly. Başga başga adam bize kömek edip bilmez diýip, başga döwlet kömek edip bilmez diýip pikir edýär. Dogry. Ýa Hytaý bagyşla, Hytaýam çagyrsa bolýar, ýöne Hytaýda-da awtokratiýada ol halkyň islegine garamaýar. Halk näme isleýänine seretmeýär. Dogry, dogry. Neme şeý ine ýur kömek etmek boýunça Ýewropada edil neme Amerika ýalymy ýa ýogsa neme farklymy? Indi häzir biz Ýewropa bilen ullakan bir neme ylalaşsak, ylalaşyklar, şertnama baglaşyp, ana şol bize kömek etse, meselem, edil döwleti ýykmakda, gurmakda şonda Seret, Germaniýa meselem ýumşak güýç gaty gowy ulanýar. Hem ýerde näme german sentrlerini açýar daşary ýurtlarda. German dillerini öwredýärler, german medeniýetini öňe sürýärler. Afrikada kömek edýärler, Amerika ýaly. Fransuzlar hem şoň ýaly. Beýleki döwletlere kömek edýärler, gumanitar kömek berýärler. Ylaýta-da Germaniýa biz bilen has ylalaşyk saklamagy mümkin, sebäbi olar ýitiren gazynyň öwezini dolmak üçin bir ýerden gaz tapmaly. Häzir Katardan, Amerikadan satyn alýarlar, ýöne truba bilen, Türkiýäniň üsti bilen biz gaz satyp bileris şolar bilen. Gaz olarda bir imperialistik seretmeler ýokdy. Ondan biziň halkam german halkyna has neýtral seredýär. Amerika bilen Amerika bir howply seredýän bolsa, Germaniýa bilen jyn alyşýar diýip aýdyp bolýar-da germanlar. Hmm. Dogry. Dogry. Biz, men ýene aýtjak zadym şol, bizde bärde miting geçdi. 10 adam toplandyk, 10 12 adam toplandyk, ýöne Gaty az sebäbi Myrat Kurbanow görkezende ýüzünde halk bar diýse 20-30 adamam az bize azyndan bir 100 adam bolmaly görkezer ýaly ine hakykatdan-da şeýle liderimiz bar lideriň arkasynda halk bar diýip görkezmeli we mitinglere gatnaşýarys diýip adamlar demokratiýany isleýär diýip görkezmeli biziň halkam adamlaram gaçýar Hiç zat gerek däl diýip. Gaýtam gul boljak, näme gul bolmana dowam etjek diýip. Şon ýaly. Dogry. Tamamlaýalymy? Hawa. Tamamlaýaly. Yani bu Serdar aga geldi soňunda menem Gussawa-da gitmeli. Serdar aga aýtjak zadyňyz bar bolsa goşaýyň soň tamamlaýly. Evel Allah. Ne watandaşlarymyzdan teklipler bar, salam ýollaýarlar. Agam men indi men şu kaýyn öýde oturyp gideýin gaýrat et meni gepletme ýolda. Bolýa bolýa bagyşlaň bolýa. Bar. Nesip bolsa bu gün bu duşuşyk bar Warşawada. Şol Putlere garşy diktatorlara garşy birleşýän wagty edil diktatorlyk rejimlere garşy Warşawada Myrat aga. Tanyşyp giden, görüşüp giden adamlardan büyük bir topluluk bar bärde. Amerikadan hem bar, Italya'dan hem bar, Kitay'dan hem bar, ähli ýurtlardan bar bolsun. 15 respublikadan tem bolýar bar. Obşim hemmesine salam aýtjak adyňyzdan eger rugsat berseňiz. Ota diýeýin men Türkmenistanyň halkynyň, türkmenistanlylaryň adyndan diýeýin. Ony Alo. Ha, eşidilýär, özüňiz görüň ony. Gelenokmy? Eşidilýär, owa. Konstitusiýanyň ikinji maddasy her bir Türkmenistanyň graždany türkmenistanlydyr. Każdy graždanin Türkmenistana Türkmenistan bolýar bolany. Mundan beýläk Nesip edenden. Nähili görýäňiz? Garşy barmy, ýokmy? Goldaýas, Goldaýan bolsaňyz minnetdar ähli halk bolup goldaýas Allajanam bizi goldasyn. Amin. Amin. Ahmediň dosty bu temalary edip otyrsyňyz. Men ýolda nemeräk gaty görmäň diýjegine gaty kän boldy. Näme etjek maňlaýymyza indi bärde. Bile bile saglygyňyza serediň öz Aý bir rejimiňkiler haçan gelýär yzyňyzdan menä ýadadym türkme türkme ýanyma gelip bilmediler bärde bärde näin adamy. Bolýa Serdar şey tamamlaly. Munam aýdaly bulara. Hany, tutuň-la, how! Bolsa-da, ýene bir wagt, ýa-da Gurbangulyny ýa-da şoň hereket etjekdir. Düşüniň, how, bir zada, adamlar, ynsanlar, biz duşman däl. Gözüňizi açyň! Çünki ojagaz gyz aýal maşgala biriniň ejesi, ojagaz erkekler birleriniň atalary. Bular näme diýýäňizmi? Para berip geldiler, bulara rugsat berildi, prosta bularyň wagty gutardy. Täze komitetiň başlygy gelendir ýerine ýa-da biri üýtgändir, ýa-da biri gowy zat görnendir-de bulary ýok etmek üçin bulary çagşatyp goýberýärler. Bütin türkmenistanlyny şunuň ýalak durmuş garaşýar. Diňe hökümetiň işgärlerini däl, kommersantlary nätdiler Musa aga 2017, 2016-da bilýäňmi bokuny çykardylar. Aý seniň öýüň barmy? Nämäň barmy? Zadyň barmy? Magazynyň barmy? Sen 20 ýyllap, e, 15 ýyllap telekeçi bolupsyň. 15 ýyldan bäri nalog tölemänsiň diýip adamlara milliard-milliard nalog çykardylar. Olam menem menem çagyrýarlar-da, menem diýýän, eý, adamlara töleýär gorkup, how, üstüne para-da berýärler. Eşitýäňmi? Şo dereje. Bu halk kellesini agradasy gelenak. Ýöne pul berip berip çözüp bolanak adamlaryň şoňa aň ýetirmeleri lazym. Eger hakykatdan hem ýurdumyzda ýaşamak, güllemek, ösmek Allajana-da bir o dünýäde ynsanlar Allah menden bir razy bolup bildimika diýip Allah ryzasyny bir kazanybilmek bolmaly gaýamyz. Biz Allah ryzasyny gaýa tutan wagtymyz galan zat dünýewi zat oýunjak bolup elimiziň kiri bolup elimizde gezýär aýagymyzda gezýär. Dünýäň maly. Dünýäň maly. Ha, dünýäň maly. Serdar aga. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Baý bolmak isleýän musulman tüccar bolsun diýipdir, söwdagär bolsun diýipdir. Al sana Türkmenistan. Her kime bir gektar ýer, her kime bir gaz pudagyndan iş orun paý, kakoýta prosent, işläň, Hytaýa gidiň, Amerika gidiň, nirä turba çekesiňiz gelýär, nirden proýekt tapyp bilýäňiz, kim gowy ýatyrymjy edip bilýär. Edibermeli, gerek bolsa Awstraliýa gaz çekip bermeli, mesele däl. Gerek bolsa Ýewropa sputnik bejerip, Wi-Fi bilen, sputnik signal bilen Ýewropa elektrik bilen üpjün edip bilýäs, mesele däl. Mysaly gürrüň uje işlenen, taýýarlanan proýektler patenti bizde Allajana şükür. Bizde diýenim Türkmenistanyň halkynda patendi. Bu kadar. Ha biri ertir bir gün bir zat çykaryp, biz oýlap tapdyk diýip adyny ýazyp oturmasynlar, häzirden duýduraly. Adamlar minnetdar. Siz dowam ediberiň, men ýola seretjek, bagyşlaň kän gep. Bolýar, sag boluň. Bar. Emma Allajan Hudaýjan şo 2,5 ýyl mundan öň öwlüýä başynda ýöret ýöne Türkmenistana alyp bar, ýydanam Käbä alyp bar diýip Alladan bir dilegim bar. Allajan şony bak bütin Türkmenistanla miýesser etgeý inşallah. Inşallah. Bolýar, bu gün temamyz Amerika hakynda. Hakyňyzy helal ediň jümleňiz. Bolýar. Ine bu bu ýerde biziň orus familiýadaky owa ýewa goşulmasyny aýyrmaly hemmede hökman. Serediň hökman diýen zat etmeli däl demokratik prinsipde ýöne adamlara düşündirmeli aýtmaly öz milliligimizi saklamak üçin dikeltmek üçin öz kökümize seretmeli, şolary täzeden dikeltmeli diýip. Ýöne hökman diýip, mejbur diýip etsek, ol demokratik prinsipleri bozarys. Indi şeýdip tamamlaýaly onda Liberty. Liberty. Saglaşaýly. Bolýar, bolýar. Bolýar, sag boluň watandaşlar. Soragyňyz bar bolsa goşup bilersiňiz kommentariý hökman ýazyň. Bu-da öz özboluşly bir goldaw. Bize mejbur şol ýazmana gerek. Bolýar sag boluň. Boldy.